Berqarar döwütüň täze ýamyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň hususiyetçileri owa senagat toplumalyň durly budaklaryna netijeli işler ýoly goýar. Bu wagtda ýaratyşgany hojalyklar bilen baglanşykly gazanýan öňödüşlikler aýratyn bellenmäge münasibetler sany tehnologiýalaryň mümkinçiliklerine netijeli peýdalanýan hususiyetçiler hataryna ahal ulaýatynyň qaky etrabynyň çägine ýerleşýän döwrewap ýaratyşgany toplumyny görkezmek bolar. Owa hojalyk ekinlerini ösürip yetişdirmek üçin uzak möhletleýin bölünip berilen ýerde işewler meýdany 5 hektara barabar bolan ýaratyşgany toplumyny işe girdip pomidor ösürip yetişdirmekde ilkinji üstünlikler gazanýarlar. Şu ýyl işewler bu ýerde her hektardan 250-300 tonna barabar bolan ýokary hili ekologiýa taýdan arasa pomidor hasyny almagy meýilleşdirýärler. Döwrewap sany tehnologiýalary ýaratyşganyda işleri awtomatik usulna salyşylar barmagy kömek edýär. Türkiýanyň we Niderlandlar paşarynyň öňde barjy kompaniýalaryna innowasion tehnologiýalary esaslanýan enjanlary ýaratyşganyda ýokary hili hasyl ösürip yetişdirmäge mümkinçilik berýär. Innowasion sany tehnologiýalaryň we awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň ornaşdyrylmagy önümiň hiline kendi önümçiligiň howpsuzlygyna oňy täsir edýär. Ýaratyşgany toplumyna iş orunlarynyň 50-den gowragy döredilip işçi hunarmendleriň zähmet çekmek üçin howpsuz we oňoýly şertler öpçedilenler. Hunarmendlerin dünya tejribesini özleşdirip, hunar derejelerini arttırmagy hem uly ähmiýet berilýär. Munyň özi ýaş işewlere geljekde uly sünetler gazanmagy mümkinçilik berýär. Gün şöhlesi meýweleriň şol sany pomidory ösürip yetişdirmek üçin iň zerur şertleriň biridir. Güneşi ülkemizin tebiği gayretinlikleri, o hujurunu iş alıp barayan telekeçilere döwlet tarapyndan berilýän gollawlar, energiýanyň we beýleki önümçilik serişleriniň el ýeterligi ýaly şertler ýurdumyzyň işewlerini ýaratyşgany hujurunu ösürip, dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanýan meýweler we gök ölmüri ösürip ýetişdirmäge giň ýol açýar. Döwrewap ýaratyşgany toplumynyň agdawy ilişkileri hem döredilýän mümkinçiliklerini ruhlanyp, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman adamdy hem de hormatly prezidentimiz arkadaşy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.